Sonra hormatly prezidentimiz halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplarynyň 30 ýyllygy münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Daýwe kampaniýasynyň ýol başçy Kim Bok-yeony kabul etdi. Işeğuru duşmağa wattap kabul eden üçin hoşarlyk bildirip, döwlet başçylaryndy we ähli Türkmen halkyny halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, mihmany halkara paragatçyk we anaşmak ili halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplarynyň 30 ýyllygy münasibetli halkara forumynyň geçirilýän günlerini Türkmen töpregiне kabul etmäge üren şatlygyny aýtdy. Hemde bu forumyň ählimin paragatçylygy berkitmekde, anaşmak medeniýetini pugtulandyrmakda we bilelikdäki häzirki zaman meselelerini çözүүдini tapmakda mühim esas boljakdygyny anan bildirdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz işeğurun saparynyň netijelerining Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňeldirmegine täze itergi berjekdigine anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda Daýwe kampaniýasynyň Liwap welaýatynyň Türkmenabar şäherindäki himiýa zawodyny mineral dökünleri öndürýän täze toplamyň gurulşyk işlerini alyp barýanyny bellep, Koreýa kampaniýasynyň bu taslamagy ýokary hili we öz wagtyna ýerine getirjekdigini anan bildirdi. İşeğuru bildirilen uly anam kimde geljek Türkmen badaryna netijeli iş alyp barmagy döredilýän mümkinçilikler üçin hoşarlygyny beýan etdi. Hemde ýol başy edýän kampaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýokary hili ýerine getirjekdigini anandyrdy. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz Daýwe kampaniýasynyň ýol başyna alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi.